FETÖ, ýagny Gülen jemgyýetiniň nemesindäki ýetişdirilen adamlar Türkmenistanda parallel bir neme gurupdyrlar-da, döwlet. O Türkmenistany el astyndan ýönedýän, ýöredýän biznesiň hem hemme ýerlerini alypdyrlar, 80-90 prosent. Baý, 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 baý. Şolaryň elinde Ondan bulaň türk ganatam bar. O Türkiýeden köpüsine ýaňky poddeşka da berilýär. Ýaňky biznesiň başlamasy üçin hem, demesi üçin hem. Ondan Türkiýäň emniýetinde, jandarmasynda, adalatynda FETÖ-ň garynlary bar da, gaty kän. O köpüsini tanýarsan. Şolar bilen neme edýärler-de, şu işleri alyp barýarlar. Buny türk hökümetem bu zatlary el atmasy gerek. FETÖ.